Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy dekabrynda aksanyny. Otly petekleri 15 gün öňünden online almak bolar. Türkmenistan Astrakhanda logistika merkezleridir. Garaşda dowlatlaryň arkalaşygynyň eň uly arçasy Türkmenistany. Argentina 36 ýyldan soňra dünýä çempiony ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Otly petekleri 15 gün öňünden online almak bolar. Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ýylatymyza berýän hyzmatlarynyň helini käýmileşdirmek, puwdagyň maddi binýadyny berkitmek, häzirki zaman ölümlerine laýyklykda hyzmatlary ýoly goýmak maksady bilen möhüm wezipelere amal aşyrýar. Demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti ýolagçylar üçin online bilet hyzmatyny ýoly goýdy. Bu jemgyýetiň resmi saýtyna ýerleşdirilen habara görä, mundan beýlek 15 gün öňünden otly peteklerini online satyn almak mümkinçiligi döredildi. Bu barada demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi saýtyna ýerleşdirilen bildirişde şeýle diýilýär. Hormatly ýolagçylar, 2022-nji ýylyň dekabr aýynyň 16-syndan otly petekleri 15 gün öňünden online görnüşde satyp goýulýanlygyny demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti size habar berýär. Ýolagçylar öz akylly telefonlaryna gurnulan demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň programmasynyň kömegi ýa-da railway.go.tm internet saýtyna girmek arkaly seýahat etmek isleýän wagtyny, şeýlekem seýahat etmek isleýän ugurna elektron biletleri satyn alyp bilerler. Biletleriň tölegini altyn asır töleg kartlary arkaly amala aşyrmak gözüňe tutulandyr. Türkmenistan Astrakhanda logistika merkezi döredir. Interfax habarlar agentligi Russiya Federasiýasynyň Astrakhan sewtiniň Senagat we tebigy baýlyklary ministri Ilya Valenskiýiň sözlerine salynyp, ýakyn 2 ýylyň dowamyny Astrakhan sewtindäki kenaryaky erkin ykdysady zowlugyny Türkmenistanyň logistika merkezi döredilýekdigini habar berdi. Ministr bu barada aýtmak bilen geografik taýdan bu merkez sewtin kenaryaky erkin ykdysady zowlugyny, ýagny Olya portuny ýerleşer. Logistika merkezlerini we ambarlary gurmak üçin ýöreýte ýer bölünip berler. Hem de bu taslamany durmuşa geçirmek üçin Astrakhan sewtinden bir kompaniýa saýlanyp alynar diýdi. Astrakhan sewtiniň Senagat we tebigy baýlyklary ministri degişli taslamany durmuşa geçirmek barada Astrakhan sewtiniň we Türkmenistanyň hökümetiniň arasynda ýylalaşyk gazananlygyny belläp, logistika merkezini döretmek boýunça iş meýilnamasynyň taýýarlanyp, soňra onuň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulow we Kommunikasiýalar agentligine uğradyljagdygyny ma'lum etdi. Garaşda dowlatlaryň arkalaşygynyň eň uly arçasy Türkmenistany. Garaşda dowlatlaryň arkalaşygynyň düzümine girýän dowlatlarda 2023-nji ýyl Täze ýylyň öňü sirasyna oturulan baş arçasynyň beýikligi boýunça öňdöligi Türkmenistan eýleýär. Bu barada berilen maglumata görä, Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherindäki Çurwaşa 2023 belgili 8 burçly ýyldız bilen jemlenýän baş arçanyň beýikligi 43 metre deňdir. Ene garaşda dowlatlaryň arkalaşygynyň çäklerindäki eň beýik täze ýyl baş arçalary: Aşgabat Türkmenistan 43 metr, Yerevan Ermenistan 37 metr, Daşkent Özbegistan 35 metr, Baku Azerbaycan 34 metr, Duşanbe Tejikistan 30 metr, Moskva Russiya 27 metr, Minsk Belarus 27 metr, Astana Qazaqstan 25 metr, Bishkek Qırgızistan 25 metr, Kishinev Moldova 20 metr. Türkmenistanyň baş arçanyň ışıklary 15-nji dekabrda ýakylan bolsa, Ermenistanyň 5-nji dekabrda, Qırgızistanyň 16-njy dekabrda, Qazaqstanyň 19-njy dekabrda baş arçanyň ışıklary ýakyldy. Argentina 36 ýyldan soňra täzeden dünýä çempiony. Ýakyn günlerde ilkinji gede Katarda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionaty tamamlandy. 64 duşçukdan ibaret bolan futbol bayramçylygy Lionel Messi Argentinanyň çempiony bilen tamamlandy. Dünýä çempionatyny şowsuz başlan, ýagny Saudy Arabistanyny 2-1 utulup köp sany jan koýarlary gynandyran Argentina soňra kem-kemden tejenip çempionlugy ynamly edip etdi. Final duşu Katardaky dünýä çempionatynyň eň uly stadiony bolan Lusail stadionuna geçirildi. Duşuğa ynamly başlan Argentina 23-nji minutda Messi'niň 11 metrlik jerime urusundan geçiren goly, soňra 36-njy minutda Angel Di Maria'nyň goly bilen 2-0 hasabyna öňe saýlandy. Duşuň
ikinci yarımda Fransa 80-81 minutda Kylian Mbappé bilen hasaby deňledi. Duşugy 30 minutlyk goşmaça wagt berildi. Bu wagtyň 108 minutunda Messi Argentinany 3-2 hasabyna öňe geçirdi. Ýöne de Mbappé 118 minutda 11 metrlik jerime urgusy bilen hasaby deňledi. Çempion 11 metrlik jerime urgulary bilen belli boldy. Argentina 4-2 hasabyny utdy. Argentinanyň derwezabany Emiliano Martinez gowy netije görkezdi. Şeýlelikde Argentina 36 ýyldan soňra täzeden dünýä çempionu boldy. Mundan ozal 1978 we 1986 ýyllarda Argentina çempion bolupdy. Messi arzuwuna ýetdi. 42-nji kubogyny gazandy. Lionel Messi arzuwuna ýetdi. Karierasynda ýeketäk bolmady kubogyny, ýagny dünýä çempionatynyň kubogyny gazanmak başardy. Messi Argentinanyň milli ýygyndasy bilen 3 tane kubok gazandy. Olaryň biri Copa America, Finalissima we Dünýä kubogy boldy. Messi çempionatyň iň gowy futbolçysy boldy. Bu dünýä çempionatyna köp sany rekordlary gazanan Messi şol wagtda çempionatyň iň gowy futbolçysy boldy. Onuň esasy garşydaşy Kylian Mbappé çempionatda 8 gol geçirip, çempionatyň iň köp gol geçiren futbolçy bayragyna münasip boldy. Çempionatyň iň gowy derwezabany Argentinaly Emiliano Martinez iň ýaş futbolçysy bolsa, ýene de Argentinaly Enzo Fernandez boldy. Ene mehriban müştaklar, Ata-Watan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Katar döwletiniň emirini gutlady. Demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti onlaýn bilet almak üçin köp soralýan sowallarym jogaby. Galkynyş gaýatkynyna teze goýulanmagy berildi. Birja täzelikleri 32 gelişik baglaşyldy. Türkmenistanda konteynerli daşamalar artýar. Halkara nol galyny günüt yglan edildi. Messi rekorda doýanak ýaly habarlary Ata-Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.